Gahrman arkadamynyň başyna başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiň paratatly ýol başçylygynda üstünlükli amala aşyrylymagynyň netijesinde ähli uğurlar bilen bir katarda milli sport ulgamynda ägirt ul üstünlükler gadanylýar. Şunda ýaşlaryň sporta bolan gyzyklanmalarynyň höwetlendirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Aşgabatda badalga berilen Aşgabat Open 2024 adly halkara tenis ýarşynyň paýtagtymyzda geçirilmegine çoňur many bar. Munyň özi ýurdumyzda sagdyn durmuş ýöreleriniň berkidilmegi, ýokary netijeli sportyň ösdürilmegi bilen baglanyşykly meseleleriň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine uğurlandygynyň nowatdaky subutdamasydyr. Yetkinjikleriň arasynda geçirilýän halkara tenis ýarşy ötüp gelýän ýaş nesilleriň sportyň büýük görnüşine bolan höwesini tasdiklaýar. Halkara tenis ýarşynda geçirilýän bäsleşiklerde gadanlýan üstünlükler ýurdumyzyň halkara giňişligindäki sport awraýynyň barha belinde galýandygyny has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Bäsleşiklerin çekelekçilik häsiýeti eý bolmagy, turgunlaryň üstünlük gadanmagy bolan ihlasy ýarşlaryň netijeli häsiýetine eý bolmagyny şertlendirýär. Yetkinjikleriň arasynda gurulýan bäsleşiklerin guramaçylyk derejesi ýokary baha münasip bolýar. Munyň şeýledigini halkara ýarşlaryna gatnaşan turgunlar taýýarlan tälimçiler we beýleki hünärmenler ýygydarly tekrarlaýarlar. Bu arada paýtagtymyzda gurulýan halkara ýarşlarynyň guramaçylyk derejesine hemme taraplaryň esasla çemeleşilendigini görkezýär. Halkara ýarşynyň nowatdaky gününde ören çekelişikli we gyzykly geçen bäsleşikler ýurdumyzda sportyň ähli görnüşleri bilen bir katarda tenis sportynyň ägirt uly geljeginiň bardygyny tasdik edýär. Şeýlelikde turgunlaryň ýeňse bolan ihlasy bäsleşikleriň hatda gyzykly geçmegini şertlendirýär. Aşgabat Open 2024 adly halkara tenis ýarşyna gatnaşan toporlaryň ýolbaşçylary hemde tälimçileri ak mermerli Aşgabatda ýarşlary guramaçylyk geçirmek üçin bolşýaly. Aziýanyň merjani höküminde ikrar edilen şäher bilen tanışmak üçin hem oňy mümkinçilikleriň döredlendigini aýratynyň taýýarlar. Şeýle olar büýük ýarşlaryň turgunlaryň ustatlyk derejesini ýokarlandyrmakda bolşýaly. Olaryň saýlap alan uğru boýunça tezirige toplanmaklaryndə öz bolşy mektebe öwürlendigini aýtdylar. Bu üçin edilen mümkinçilikler üçin arkadaly gahrman serdarymyda hem de gahrman arkadamyda hoşalyk bildirdiler.